Murat men demem goýjakmy? Geldik mi? İçası Salomalikin Tapara esenlikler o değil. Hoş gördük. Salam Merdan Muhammed ağa salam. Giçası ildeşler, tapara kardeşler. Abdurrahman'a da salam aydali. Dinleyicilere de yalkımlı salam. Dinlemeyenlere de var yakan dinlerler. O. Tapara bugün yine sizinle Türkmenistan olup yani Türkmen adında ilk manda olup yıllar boyu Türkmen vası deydiler. Ondan näme dağ deydiler, deydiler. Olar hiç Türkmenin adalet durmuşa ya bol ililikte yaşamanı halgıma kovuluş var. Yani Türkmen var da. Şimdi bizler halk için adaletin nereden, hukukun nereden, iş gücünün nereden çıktığını, sıfatları düşündürecek olup örtü bir nesilin devamını. Şimdi şunu diyecek olan forum, yine biz istemeli mi ya da Türkmen cemiyeti de istemeli mi? Yani özünün var, hukuku devlette yaşamağına, özünün var, mallı mülklü olmağına, şahsi eğisilik olmağına, cemiyetin isteği olmalı mı? Ya da dinle bir neçe adamın isteğiyle bittiğimiz odakta. Kalanlara biz borçlu muyuz? Halkımıza edip vermemiz ya. Deme hukuk doğru. Yani islemedik kıydı durmuşa verenler o ne hilek kol ya. Üyük kalan yerler bir neçe vakti. İslemedik adamını ne bağıtlayacak? Ne bana kent doğru veriyorlar ne için demokrati vuracak diye söz veren ok. Diprolar yalan. O demokrat yani o söz veren grup bilen derler. O mened tembol mened. Yani demokrat yani toplum o İslam toplum urmurla. Biz yönü kömek verip biliriz. Düşündüm. Düşmeyen dağıtlar oldu. O da bilen olsak biz hemme dağıdı bilme de ansatlat değil. O halk istemese edip olayan nedir? O demokrat yanım kovdurmuşum. O düzgünüm halk istemeliler. Halk istemese olayan nedir? O halk istemese ne oluyor? Ne şu vakti Türkmenistan yağdayı oluyor. Demokrat yani bir grup verip bilenler. Şuna çeyli size ben demokrat size demokrat yani grup verecek diyenler hem mecedi o kişi dilinden nedir ya da propaganda için tiyatro için o kullandır. O demokrat ya yani kanunun düzgünün o aslında diktaturasıdır. O bunun topar çeklenmeler vardır. Kırım derler. Hem yerinde çekleme yani iyiliğin hakkına geçmez yalak çekler vardır. O sen bir de o söğüp kemsedip bilen yok, tökmed atıp bilen yok misal için. Bizim cemiyetlerimizde bu serbesttir. O demokratiyadır. Yok, böyle değerler. Yönü şol çäklilikler, gadaganlıklar, nemelikler üýüşüp seni adam edip bilýärler de. Şol orýalak bir nemesi vardır bu.
o biri yönü kuronu bilen o işleyen deme dat derler. Yani Suat ne Türkmenistan'la kanun var onun yönü işleyen derler. O kanunun işlemeten mümkün derler. O neymiş ne şu soruları bizim cemiyetimiz gündeme çıkarayan derler. O neymiş çıkaran oklar. Tamam. Mesela bu kadar geçen. Yani Şu mesela Niyazi Saparmurat Niyazi her 6 aydan bir näçe nemeler bas geldi. Ministerler. Ol oğurlaktır. Bir işin dolma yerine çirmendirdi. Hiç yurt düzelmedi. Ya aslında dövründe doğrudan. Yılına ben çok yavada demektiler toplantı geçiriyordu. Yurdu toplap. Hiç düzelen o. Ay ol minister öğretmendir, bir minister büyütmendir. Ne şoların kökü ya asıl sebebi ne için şu düzelen o. ben düzöllü yankı etçek olayan dağıtları borlu ne Suat doğru yankı kriptokratya kurdular da Suat Türkmenistan şu dekmetlen o miyvetini nimet yaşapıyor da yankı Niyaz'ın her 6 aydan minister neme çalışıyordular da o bizden sonra övrüllü onun Türkmenistan'la o hem de şu oğru bir kovutu Niyaz'ı o bunu çalışılıp bilecek adamım yok. O kalanların hem beceti oğru, cümbürü dilen demeni halka sindirdiler de. Şu atları edip gören doğruları. Ondan bir rek. Şu yankı Türkmenistan kararsız bollu dilen tağadından o yankı edilmeli dağıtlar var da. Misal için siyasi reformu, iktisadi reformu, onun mülkiyet reforması, yer su reforması diyet oluyor bu mülkiyet reforması o dine halk olçini demeli bağlanıp ahli millete değişli onun mülk sen yani devletin sütünü sol reforma hukuk reforması sosyal reformalar geçirmeli dövürleri bunlar oğru yemettiler de oğru avladılar deyin 30 yıllar onun yani propagandası köp demesi halkın beynisine bir zatlar üç kışık bir zatlar salmak için o çağaları da atları mekteplerde türmeleri aylayadılar da yani nerede o olmasa o ştayk geliyen diyen şu at şu çağacıklar yetişti şu at sonra hem mesela ne cemiyetin demesinde o devletin başından tövür onu oturanlarım vardır. Onun yani ruhnama dağıtları ona biliyeniz mektepte de nehilek. O bulon fikir boyunca reformu. O yönü böyle değil. Ne şol etmeli vadi edilmeyen son. O ha bir yattan çıkan yeme de var illüstrasyon. Yani tarihini bilen yüzleşmek demetmek. Bulon hem beceti yani tanan belki ol 5 davollu diye 5-6 o yeni de boş boduklum demesen bir yetek tanak yani bolmaz diye Türklerde. Yok mani. Son üstüne atlak geçip bolun okta. Devlet kuracak olsan. Solon bir ne biz ekrana çıkan sakson gururunu hiç edilenlerdir. O köyüne Sovyet sisteması o yıkılan toğum o seni bölüp
içinden zınk göveren soňlarym şu sistemi bilen ýaşap ýörün suwat demäňiz bardyr. Ýagdaýyňyz bardyr. O etmeli zady etmän o altyn asyr urmak ýalyna demetdiňiz de. O ýadyňyza düşýärden altyn. O nirde galan bir inni demetseniz gaýtalap bilsem gaýtalaýyn. Şu edilmeli zatları Ha, etmen, edilmeli altına sır. zatları etmän altyn asyr kurjak bolluňuzda. O da bolmady. O bolmasy mümkünem däl. Şu adam galkynç diýip başlatdym berdim Muhammedow geleýän. Anançlyk we galkynçlygy diýämine. Çok önemli galkynçly heme diýen bolsa näme diýeniň önemi ýok, on peýdadam ýok, onu gördüňiz. O ýa-ni etmeli zatlar bardyr. Başda illüstrasiýa, siýasy reforma, ykdysady reforma, o mülkiýet reformasy. Iň önemlisi şodur. Onu hemme zadyň öňüne geçirmeliler. O mülkiýet ýöne ýa-ni ýer suw reformasy diýen bolup demek geçýärler-de ýok. O mülkiýet reformasy hemme zady öz içine alýandyr. Ýa-ki o hojalyk demedäler. Mülküňizdir. Mülk bir döwletiň sütünidir. Şo sütün ýok, gurulbatda. O şondan başlamaly. Onu atlak geçip bolanok. Galkynışlar eýýamy diýe. O galkynçlar eýýamy bolsa, näme eýýam gurjak bolsaňyz, indiki eljegen ýene de altyn asyr dälen titan ýa-da titaniumdan, platinumdan, nämeden edýän bolsa, ýa-ni ýurdy. O ýene de şo başa barmadylar. Ýa-ni tanak geçen ýene de bir tapar. Illüstrasiýa, siýasy reforma, ykdysady reforma, mülkiýet reformasy, hukuk reformasy, sosial reformalar, başga da Türkmen jemgyýetiniň durmuşyna degişli näýilek demeler bar bolsa, şolaryň hemmesi täzeden gözden geçirilmeli, täzeden gurulmaly. Indi bu Şu täze Türkmenistan urjak bolundy diýeni şu taýdan başlamaly. Edilmeli zady etmän, onu başga bir ýerde taşlap sen ýa o şagalyň nemesi ýalak da. O bulun boluş nemesi şonu alak. Buňa ýeke hökümet däl. O apozisiýa diýip atlandyran adamlar bardyr. Ya da aktivist yani näme diýen bolsalar atlaryna hökümetiň garşysynda göreşýär diýenem bolsalar o şu atlary agdamadylar, şonu biz sorgulamaly. Näme üçin agdamadyňyz? Bu ýok bana. O şunu şunu çendi ne bir ekrana çykýansa dilli alan adam men tartışmadım da. O ödem şu atlardan hem korkýarlar. Çekinýärler. Ne şu aýda biz soňam illüstrasiýa diýete. O biz yani geçmişini gizleyen diýemiz o. Biz geçmişini açın diýe. Arhiw açın diýe. Yapın diýemiz o. O arhiwi açylsa elbet zady näme? Şonu düşündirip bilýän barmy? O bunu siz kümsükli edip eşitmediktiren bolsaňyz, bu geçiki diýendir diýeniz. Ýok. O sen şoňa reaksiýa bildirmeýän bolsa. Ýok etmeliler, ya etmeli diýip bilmeýän bolsaň, onu seni jemgyýet sorgulýar. O götürüp çöp wa diýär. O şonu şu da atlara ya bizim aydan da atlarımız kiçik 20 da atlarlar. Yani bolmasa bolmayan da atlar. Kökmanı da atlar diye aydayın. Şu da atlara
üns vermeyen olsanız, bile yani gündeme çıkarmayan olsanız, şun gurrundan etmeyen olsanız, o sizden lokan şüpheniz var. Hayır taraf bolonda tapavut yoktur. Hükümet ya da hükümete karşılık görün. Şüpheli adamdan öyle katı yönü de derler. Maksadınız, teeliniz ya da demeğin başka olat bolmalı. O bir devleti düzetecek olsanız suratlardan başlamalı. O başka da attın başlayan yeri yok. Başlasanız başka da attın. Yani alternatör kurup başladınız da. O alternatörün değmendiğini gördünüz. Bu ne şu gündeme çıkarmadınız deyip daşın haklardan toğran. Onu ne gündeme çıkarmayan taklap bilirler. Gelin meseleni sorgulandı. O sizde sonra çıkan yok mu? Bu konuda yani merdan. Bırak. O sizde neyle sonra var? Safar abdullah altına getirdi, dedilerine kalkın şey yam dediler. Bunların getirişi neme da sefer kurmak bilen degersiz yollar kurmak bilen ya da ziyan olup durun aeroport var. Ene sol görsel görünüş bilen getiriyorlar da halkın gözünü. Ene bir yerden bir imaret kaldırırlar beykine biz östük. Gözün görmeyen aklın almalı yankı hareketler var. Imaret kalalım bilen sen yurdunda iş tapılmadan. Hukuk işlenmese. O zaman mülkiyet nemen yok. Eğiçilik nemen yok. Yani diyelim garantiyan yok. Orada mı? Ne toprağın var, ne bir fabrik kursan on gözün eğit olup bilen, ne hiç daha öndüp bilen. Ortaan imaret bilen ya aeroport bilen olatlar gelen o var. Yani kaç müdahale. İş edecek olsan ya halkın sadece dildaydan da halkın var yaşama şertini kovuluşturacak olan bir işin tertibi var. Oradan mı? Para, başta siyasi. Son hukuk getirmez, son iktisadiyetini getirmez onun. Bu tiranın eline mülk vermeli. Vatanın yurdun eğesi olur yani. Onun önünde de önünde duran ne? Lüstrasyon. Bu topraklar için kim var bu yaşandığı uğrunda kim yaşıl ettir, kim ziyan ettir. Her kimin bir değerini vermeli. Bilmeyen tanıman demekten adamlar vardır. Onların bir değerini çıkarmalı. İyinde oğlu kıydı var. Onları atan öydüktür, enen öydüktür. Toprağı bu vatan için o işler ediptir deyip bir adamın değerini çıkarmalı da ortadan. O zaman vatanına dönüklük edenler ya da ziyan eden, oğurluk edenler onların değerini çıkarmalı ortadan. Şunlar nahil ziyan ediptir yurdumda. Imaret bilen bir tane ok mukadip düşünen ne söyler? Imaret hükümetin işen değil. Birinciden. Yani ayrılmalı da. Evet. O kuruluş etme hükümetin iş değildir. Yani oğurluk edecek olsa eder. Onun ben kurucu ediyen nimeli, ben oğurluk ediyen nimeli. Onun adına doğru oymalı. Biz köp zade yani doğru algılat bilemiz o. Ben fikrim şeylere onun değerli ettiler onu yani ruhnamani mekteplere talanlardan toğramalılar. Bunu değerli ettiniz deyip. 3 netil yem dövrüncem yeme son içine yem girip başladı. Yankı kritik mıшлениеден şartır bilen ötürlön yalak yağdayda netil yetişti de. Şu adam şöyle hükümetin başında oturuyorlar. Onun bu neticesini siz düşünün. Köpüğün hükümetin nehmediğini, önümçülüğün nehmediğini
Döwlet guruluşyň, döwlet institutlarynyň nämedigini düşünmän bolmagy mümkin. Olar üçin lokal öňüm taşamaýandyr belki de. Ýöne düşünýän adam üçin hawa. Hiç ýyly geleceğiniz ýok. O seyredip o ya gözüňden ýaş gelmeli. Ya nebsiň agyryp o gynanmaly. Şolar ýalak ýagdaý Muhammed elini galdyryp otur. Men ýöne bu çyrağımı ýakjak sizden bir minut neme deýin. Muhammed gürläber men ýeşdýändim. İldeşler menem şu neme deýin. Açyk tema akşyny ütgedeýin diýen ýaly. Ne ýa-ni taparaga sonra berdi Merdan kardeşim. Sonra berdi tabi nirden başlamaly diýip. Şol taparaga gaýtyrdan soraýyn şu sorawmy ýa jogabyna özüm berjek ýöne öz pikirimi aýtjak jogabyna ýöne Bolya. Demedir. Bizde söz adatlygy o baada dip kabul edeli. Onun için aýdy ber. Yok, söz adatlygymyzyň barlygyny bizim guramada söz adatlygynyň barlygyny biz suwud edip gelýär 6 ýyldan bäri. Görmedikler ýollaryndan görsün diýmesek. Indi şu taýda bir soraw barda, ýa-ni şu men geçen Azerbaýjanyň prezidenti, biram Ermenistanyň prezidenti Amerika bardy. Şu taýda şol prezidentleriň garşy alynşyna ünsjetdim. Şu ýerde nähilek bir prezidentiň özü çykdy. Trump'yň özü çykdy danym. Salamlaşdy. Bir media tarap bir nemetdiler. Salamlaşdylar, göründüler. Gitdiler da öz nemelerini, ýa-ni köşklerini meýa ofislerini. Çörekli, eli güllü çörekli çağazıkla çykmady. Hawa öyle indi bizim ne görýän sapara entegem biz nemeden çykyp bilmedik tabi. Köşk medeniýetinden şu köşküni diýäsde ýa-da ofisini diýmeler şolara aslında. Şolar öz ofislerine girip gittiler. Bolany şol. Şu taýda ýam dawara gutordy. Ýa-ni garşy alma dawarasy. Bizde nähilek, ne bizim gül aljak çağlarymyz, nesillerimiz eline gül berýärler, baýdak berýärler. Şeydip çykarýarlar. Amerikada näme üçin çykarmadylar? Prezidentler öňünden 50 güllü çağlary. Sebäbi men özüm jogabyna maýdan soň saparaga Merdan kardeşlerinem kirleňidi eşder. Bolýa. Ene şu taýda bu adamlar bir wezipeli adamlar. Bular bir öňünden 50 baýdakly ýa güllü çykyljak adamlar däldi. Ene biz şu taýdan başlamaly birinji bilen. Biz nemelerimize eýe çykmaly, nesillerimize, çağlarymyza eýe çykmaly. Bulary bir geçici bir hökümetiň öňünde emetmeli däl. Biz üçin belki anandy düşünjelerimiz başgaçarak ösüp dur. Biz üçin kän bir täsir bolmandylar, ýöne bu çağlar üçin hem bulan şu gymmatly wagtlarynyň näçe sagadyny hem alýas, bulan hem gymmatly wagtlaryny alýas, hem şolaryň ýanky bir ýaňy bir ýazylyp barýan näme diýilýär, ana çağanyň nemesi beýni AK idealdyr. Şoňa näme ýazsaň şona mokarsyň diýilýär. Ana biz şu taýda şolara ýa başgaça bir näme ýazýarda bularyň aňyna. Elbet görelli ýa-ni. Gaty elbet göreldi ýazýar. Ondan soň ertesi gün bu nesil ýetişýär bolan sapara bular şol ýanky ýalak ol ýere ýeçilgem diýmeli, şo eýeçilip duýgusy ýa ýitirilen şol kimiň elinden kimiň öňünden çykan bolsalar 50 baýdakly gülli hemme zat şolaryň elinde şolar çözýär akwalyny diýen düşünje bilen ýetişýär da. Şoňa bir ajy nämämiz bar. Onuň eger görülmeýän bolsa da aýtmaly, gaýtalamaly, köp gaýtalamaly ta şol näme diýänçe halkyň jemgyýetiň aňyna oturýança. Şurada nämäni goşaýyn hazırlyk çakan ýene de dowam eder. Sağol o neme
düye at soğudan berip böyle bizimkilerine. Şolary ýalak joğmat. Trump berenok. Trump gatgan bolmaly. Muhammed ağa. Indi sol Trump'ın öz nemesi yok da tapara öz Protokol. ýankyly Ýanky etjegini edeben bilýän däldir, protokol bardyr. özünde ýeçiliginde oňaly eliniň aşagynda atlar ýa ýankyl bir el güllü çağlar bu hyzmatynda däl, Trump'ın hyzmatynda däl. Onam Trump bilýär ýa bizinkileriň tek öwrenini ok. Yok öwrenmänden näl sultanat demeti şulon hem bejetiniň ýanky gelýände de garşylýanda da o ýanky dille aýtmasalaram demelerini otyr, hereketlerim görkezýär şonu. O protokol, o ýalňyş protokol. Ya yok protokol değil. Bizde devlet kuruluşu yok diye aýdýar. O mesela yani suutnamalar bazen bu doğru. Suutnamasy yani filangy hormatyny iş bilen görkezip bolýar. O Ýewropa wadlarynda da şolary ýalaklat ýok. Bize Şwediýede yani Florialak adam gelip gidende ne bedenlerine değerli aeroportta şeydi emet görünürlerdi. Görünmüyor. Baytam yılla bir sapar ne Şwediýede Nobel premiýasyny verilen seremoniýasy var da. Şo üýtgüş. Ol akla verilýär. Nobel premiýasy. O gat üýtgüş. O başka da. Bulun edip göründü başka da. Ýöne ýanky biz demokratiýany gurmaly. O demokratiýany gurmaýan döwletler iqtisadiýaty çökdür. Halkynyň ýaşaýyş nemeden başakdydyr. Ben ýanky ChatGPT soraw berdim. Näçe anak ýanky demokratiýa däl döwlet bar diýip demetdim bunu. Bana doğru spiterini verdi. Tekde 6 anak neme var? Ýanky demokratik döwlet bar. O 50 näçe anak ýarym açyk döwlet. Onun 54 tanagy totalitarny diktatura barda. 200 bolsa 4'ten 1'de. O ýurtdaky dünýädäki nemeden 4'ten 1'i diktatura. O şolun içinde Türkmenistan var. O durmuşlarım yer bilen gök ýalak. O biz şonu näme üçin guramdyk diýilen soraglar bermeliler. Näme üçin o Türkmenistan demokratiýany guranok. Näme üçin? Bu sebäbi näme? Men bir zat aýyp geçeýinmi? Bir minut o sebäbi ýanky awan 7 sanak 8 sanak dememiz bar. Etmeli zatlar. Tiyatr reformu, iqtisadi reformu, mülkiyet reforması, ýanky lüstrasiýa, ýani şolar etmen ýanky demokratik urup bolanok. Gurjak diýeniň bilen bolanok da. Şol reformalary etmen döwletiň işleri ýala edip bilen okda. Aýdy ber Murat, sözüň bölündü men. Yok, sözüm bölünen yok. Häle başlamokdum diýeyim. Siziň aýdyp geçen nemeleriňiz şu bir giden reformalar,
näme üçin edilmeye bir kysgaça bir ýatladyk geçeýin. 1953-nji ýylda zada trona geçen diýin, men artık Sowet Soýuzynyň başyna geçen Hruşşowyň aýdymlaryndan demetjekdim. Sosialistik döwletleriň partiýalary diňe bir öz milletine däl, tutuş sosialistik döwlet bileleşigine jogapkärdir diýe. Yani sosyalistik döwletiň ideologiýasynyň daşyndan çıkanlara bilelikde karşılık bermelidir diýe. Indi bulara şondan çıkıp bilme beýlekleri bize karşı gider diýip korkýanmyk. Korkyan demesi hakikat entek Orta Azia Respublikalyň hiç birem nemeden ortadan doğunu bilýänýetinden çıkıp bilen ok. O şoňa bagly. Ýa-ni reformasam şoňa bagly. Sen ýene de bir soraw berjekdiň, birak ýa-ni ekrana aňyrtynda berýän. Owa men şol döwürlerden men soraw berjekdim. Merdan aga men neme deyin ilki etledim diýip. İlki soraýyn. Ýok, şeklim görmem, sonra çekdim ben. Aýdypdym. Ha. Owa. Indi şol döwürler, şu aýdýan zatlaryňyza garşy nädip garşy çykýardylar? Adamlary nädip oyalaýardylar diýin. Başga zat bilen güýmeýärdiler şol döwürler. Ya biz reforma etýän döwrümizde nädip güýmeýärdiler, näde şonu soraýan bolsaň aýdyp bereýin. O alternatif entek ýokdy. Biz reforma edip gördük. Ödem mülkiyet reformasynyň başy, o ýa-ni yer suw reformasy. O her hepde bizde 5 oblast var da. Her hepde bir oblast adından 800 min adam üşetde oblastyň ähli ýa gaýmagy diýen. O radio telewizionyýetden hem bejetik elmdan habar berýärdik, bardylar. Görýärdik de aparatlar bilen alyp, ýa-ni surat alyp berenlere, mady telewizore düşürüp berenlere, mady onu ýöne telewizore çıkan okdy, metbuata çıkan okdy. Hiç ýerde. Şoňaly önemli bir gelişmeler, ütkeşiklikler. O edýände diýen okdylar da. O bunun şu meseleden bir zat soraw çykýar. Hökümete hiç kim baran ok diýilýärdi. Maňa edýärdi. O biz hökümet ýalak görýärler bilem ok. Hökümet däl biz reforma edip beren teknokrat adamlar. O ministre baranlaryna da taparyň anlama diýerdi. Men anlamaýdy. O da kän burada da etjek bolupdy diýerdiler da şeýler deme. Siz hälem neme ekeniňiz, biraz şansly ekeniňiz. Leonid Brejnev döwrüne ýyzda gaýdyp gelsek, şu taýda 1968-nji ýylda Çekoslowakiýada. O taýda da reform etjek bolupdyrlar. Haýsy reformalar? Ine, sanak geçeýin. Iqtisadiýetde merkeze bagly bolmak ýörelgesinden alternatiwa, ýani merkeze bagly bolman iqtisady reforma geçirmeli. Ondan soň pressa we söz azatlygy, ondan soň kärdeşler arkadaşlygy we jemgyýetçilik topluluklary giňden ýaýratmak, ýani ruhsat berseň eýem nemetýe öňüne almasan köpelýe gide. Ondan soň gyzykly tarapy syýahat erkinligi soraýarlar. Indi adamlar şunu hiç bir nemedip yani bir sistema karşı gitýän bir yer ýok. Diňe bir reforma sorapdyrlar. Ýöne ol reformy tankly zatly basyp ýatyrypdyrlar. Ýa-o, Praski Visna dip o. Owa, oňa da bir owadanlap adam goýupdylar, Praski Visna dip. Indi şu tarapdan siz azrak şansly ekeniňiz diýen de siz reforma geçirmäýär. Tank bilen üstünden sürmediler, ýöne ýurtdan çykardylar. Reformanyň
reformanyň başyna gelýän şu zatlar eken-de, indi köneden beri gelýän bir nemesi bularyň däpleri ekeni. O yankı da seyretseňiz diňe üç tane Pribaltika döwletleri bulun arkasında Ýewropa Birligi bolan soň bu cesareti demedendirler. Yer tu reformat netdiler-de. O bulonku bizden biraz ütköşürek yerleri var, tarihler ütköşükde. Tebi bular Sovet demetinin içine 40-njy ýyl giyirýärler, galýarlar, basvalýarlarda. Näme Molotov, Filintrop, näme Ribbentrop diýen şolar ýalak bir gizli aňlaşma bilen bular nämäge tirýärler. Bular öň ýanky mülkiýet diýdimi? Bular öň şo mülkiýet demeti bilen tanç. O yer hususy eýeçilikde, hususy eýeçilik demelerini Sovet Soýuzy ýykylanda da gitmeneken ebebi yazgılar du diýdi. Ýiten nemeden yerler bolandyr, o tebe uç demekdi de. Bunu yana nemeden bomba düşen ya nemeler yer bolsa bolandyr. Ýöne hemme yazgy dokumental nemeler dur, şo köne eýeleri şol subut eden ellerde yani tapulary, dokumentleri bar bolanlaryň hemmesiniň malyny mülküni ýerine gaýdyp berdiler. Toprağına o bulonku brad deme bizde yazgı yok öyle biz o 17. 22. yıllarda emediliyede bizde onun öňüm ben Sovet Soýuzynyň gelişi Orta 87-nji ýyl 1887-nji ýyl o hem beladi yani toprağı hem Akbatçaň eline geçýärdi. O bizde yazgı pazgı hiç zat yok. Gönül onu da hususy eýeçilik bolan mahally mülkli, o goýunly, sığırly, demeli bolan o kalkoz gurulanyna da şo kalkoza gatky gatan nemeler var. O zatlaryň hemmece dille yazgı neme yok. O Türkmenistanyň yazgı problemati var da. Biz bu zatlary reform etip ýokaken araştırdık diýeli. Onun hiç yankı çıkalga bir doğru nemeni tapmam soňuz bir karara geldik de. Şo karary ben ýere-de bir gaýtalap aýdyp bereýin. O ödüm bir pragmatik hem doğru bolmaly. Şu orta goýulan zat bar. Mal goýulanım bolsa, näme bar bolsa, o ýeten derecesi var. 1992-nji ýylda misal üçin 15 milyon goýunyň var, 2 milyon tygyryň var. Men uslowna aýdýandan ben o sifirler wagt eýem ýadymda däl, ýatdan bilýärdim. Şolar mal nemesi o ortada bolmaly, ýitmeliler. Ölmelem däl, ketellemelem däl, adalmalem däl. Şol yani taňa 100 tane tygyr berýär biz. Bunu Halmira dagada düşünüp aýdyp berendir. O ýöne prinsipini özümüz ýazan soň o men original demetini aýdyp bereýin. 100 tane tygyr bilen birade berýär. O tygyr senki. O şunu sen 5 ýylda ýygyna aýdyp bermeli. O her ýylda 10 tane ya da 20 tane o ýyly nähilek demedilerinde şoňa bagly göläni ýygyna gaýdyp berýär. Däl şon ýylda ýanky 100 tane tygyryň öwüzini ten dolmaly. Sen ýygyna berjek demen ketellemeler, adalmalar, demetmeler. O gelen tygyra başga bir ýerine berýär de. Ondan ortada elimde ama şol 2 milyon tygyr ortada aýlanyp dur. Ol adalanyň, garranyň, öleniň. Ýöne her kime degenni malaýete diýdi. O 5 ýyldan 10 ýyldan eýem özüňde eýem şol 150 tane tygyrly ýa-da 1000 tane goýunly
adam bolýanda. Ýöne ortadaky elmi dama dur. O şo sistema şu wagt kendi. Yani Türkmenistan'ın maali bir 10-15 kat köpürmeli de. Ödem münglerçe, belki de 10 münglerçe ulu, yani 200-300 tağlayan tığırlı fermerlerden ibaret olmalılar. Münglet. O 50 bin oyunlu, 10 bin oyunlu sarvadarlar olmalı. Yani ortada yine de şu 2 milyon, 15 milyon oğluk çaklı mal elmide ama durmalı. Yani apşestün ya da kamu diye. O da devletin kim değil, demeyen kim değiller. Kalko devletin kim değiller. Demelerimiz katı cahil olanın o zatları düşünür oklarım da. Köpçülük malları. Kalko demek kolektif kadar. O savkod olanı devletin kork bilenler. Bizde yankı devlet yolbaşçıları tavasıdır. Katı tavası diyordum. Yönü tavasıdır derler. Şu devrum emeti. Niyadıftarın yankı özdaştak fikir etmemede riyalak adamım derler. O hem demek. Tüvrünlaki spesialistler bilen biraz demetip oluyor da. O yığınaklara, dağıtlara materyal tayin yaptık da biz. Onun ekonomist kadar onun köp tadı üstüne düşüyordu. Münglet sahibi nemeleri tayinlat verildi. O kavim bile yoktur. Son içinden albüm bile yoktu. O bir de yumuş yürüyen addeller vardı. Ya soğumluğun nemelerinde. O şey diyorlar. Hem at gelek hem göt gelek deniyorlar. Yüzlerce adam işleyedi. Onun köpüsünün vaktinden yönetmeli, ne etmeli, iyice ünlü. Boş. Hem meraklarım şunlarla. O da atları yani teknokrat adamlar biliyordu. Adamına, memesine. Por siyasetin emme bilen o devlet. Yirak var ya, yirak çen yöret biliyor. Atı ayrılanç. Kevarda atlar yadına düşenini. Gelipdir da. Hı. Sapar ağa reforma geçirenimizde gaýmagy bardy diýýäňiz. Şol döwürde häzirki gaýmaksyz döwürü bolan bolsa, reformalar geçirip bilerdiňizmi diýe. Yani geçirmez. Yani yönüm toplum istemeliler. Zor bilen hiç saadet bolýanlardyr. Eden dağıdığım edip bor, onu netice vermez. Hani o soragyň Toplum istemesi üçinem yankı birine reforma geçirpiyorsa bunu halka yeter yalak etmeli. Halka yeter yalak etme için devletin giden institutları var. Radyosu var, televizyonesi var, jurnalistler var, hatta pres slujbaları var. Var. Onun yerine biz ne bilemiz ama bizim elimizde ne rupuru var, ne tribunu var. Ne biz işimiz taşlap bu da atları düşündürecek olup dememiz var. Onu ne dünyada görmüyorsun da. Yani jurnalistler öyle işine diyendirler. Bu da atlar hem de şöyle işler, medyanın işler. Televizyon, radyo. Onun devletin siyaset. Bu da atları siyasin eme apşirt etmen diyendir. Dilen son eden oklarda. Olurum etçek oranını da deme diyenlerdirler.
mümkinçilik görenlerler. O toplum buna şeydi, 30 yıl o yapık informatiyadan, bilgiden bir yapık toplum bir yankı hem degradir diye hem demoralize değil ya da demoralizasyon, yani ahlaksızlaştırılıyor diyeyim. Türkçe şeylere koyuyor diye. Bu zatları düzeltmek kıyındır. Nesil ayırdım demek de. 3-4 nesil. Gaya demek. O dilin varan ok oluyor. Yani kritik müşleniyeti ne olur? Övrülün neme? Bunun ne? Şu ruhnamaçılar ona diğer fiyatı nedir? Onun tövgürünü bir topar adam vardır. Şu adatlara katlaşanlar vardır. O şunu popülize edenler var. Onu mektepte okudanlar var. Bir okuyanlar var, okanlar var. Şu at sizin Türkmenistan ruhnama o beren demesini yaşatıyorsunuz. Burada gene de bir 50-60 yıla gider. Ne ol adamlar yani şu at 30-40 yaşında 50 yaşında adamlar da bu ölmedi. Ölmesinler, yaşatınlar volun o. Sonun demedilendiğini yani payalanlarını demediğini yani kellelerine aylap bilen okulur. O ruhnama ne sorulan okulurum da. O sesin çıkarman demezsen geçendir diye de tümsük bilen. O bunu birileri o cevap vermeli. O olsa kovduğumu düşündürmeli. Ya düşündürüp bilmeyen orada onun neticesi var. Şu at görüp oturuyorsun. Onu okudanlarım etkileniyor da. Onun bitecek yeri yoktu. Onun sol informasyon sırada ödüm ruhnama demek yalanın başı demek de. Şu at yalan var ya yani Türkmenistan'ın duruşuna yalanın içinde yaşatıyor bir toplumu uğurludur. O yalanın devlet tarafından resmileştirilen formatı şu. Olam täzelik bir zat değil. Köwneden gelýän şu Yok sistema. duruşunu plagiat o tuat menne yok men öýümde elimde ama bolýardy yani kitap var after'ı Bosfor diýedi. O genealogiya Musulmanski dinasti dip yani tarih o neme var 30'lı yıllarda yazılan neme. Onu internetten tapıp bilersen satılyan yerlerin bolýar. Mena öýde Sovet döwründe öýümizde vardy kitap. Son ha? Kronologiya diýämi? O. Köp demde zatlar şondan alınan. O. Tagypa koýatdylar. Biz onu dogry ýol men bir saýtym bardy, şo taýda ýaz neme suratlary bilen demet görkezýär deňeşdi. Ol ýöne o zatlar bilen demet görmek o. Wagt tip görmek nememiz ýok. Bolun ýöne biweti şo onun üstüne indi yani Muhammed onun kitaplar var. Bu da yazıcı kendi. Bunu bilmendir. Hem aydım aydıya hem kitap yani kendi. Aklın ağır başları. Arasında haca gedik diýeli. Bu da atla ne için edil ya? Bu ağrısında şeytanlık yatırdı. O yani bütçeti eline geçiriyorlar. Hazinani, devletin hazineti eline geçiyor. Hazinan imkan çıktıcı statyaları bilimdir, sağlıktır, bunun etkeridir.
İngiliz statyalarda. O hadina da bulun elinde, cüzünde. Yani o devlet bulun elinde. Devlet men devletim diyedi. Hadina da menki diye. Onun giyden kesmeli, çotaydan kesmeli. Bunları yadın diye ruhnamanına göçürüp şapırdadıp yadnemedik. Mekteplere bu 10 yıl, 11 yıl okuduk görmen gereği yok. 9 olsa da oluyor ya. Üniversitelerde, institutlarda 2 yıl olsa oluyor. Hem de yartaş yere. O muallimden tanım gerek gel. Onun obrutlarda, rayonlarda, etraflarda vandisi neyine gerek diyedi. Hem becet yaşadın da bu zatları bu demetmellerle yani ulu suratı görüp bilen yok. Yani kritik misleyen yok edilen aylak olayanların suratlarım görüp bilen yok. Bir taşımda hem becet görüp durur. O sizin yani suratları vurman yani devlet nemesin düğüplü deme o yaşayacak bulun. Millet. Yani bunu milleti demedi yani. O hadi kuğu yaşayacak. Ama Muhammed Ağa elini kaldır ya söz ver neme birden sen alıp barayan öğün. Öyle buyur. Hürmet kardeşim. Sağ olun. Dorazık demedi ama gidiyor. Demeden uzaklaşıp ama gidiyor. Yani sol yankı mülkiyet reforması para aytdy da şol öz işlerinde uğrunda şol yer suw reformasyny geçiren wagtlary hiç ýeli halk köpçüligine näme berilenokda informasiýa berilenok, bilgi berilenok. Näme üçin diýmek ki şo taýda ýanky hökümet öz başyna, öz aladatynda da şo wagtym. Şolsa buna şo taýda bir ekip, ýani saparanyň bir ekibi ýa-da näme bir topary şolatlary amala aşyrmak üçin halkyň eline mülklerini bermek üçin hakyky eýeçilige bermek üçin näçe wagtyny sarp edip şo taýda ylgap berler. Ýani hökümet aňarda başga bir hasapda da ýani iň bir janagly ýerem şu aslında sebebi näme üçin şuň kunmydym biz şu yer suw reformasy, ykdysady reforma, syýasy reforma, mülkiyet, yer eýeçiligi ýene şu atlan üzlüksiz ýygyderli gurulny diýas bolan başga tarapda ne bir giden nemeler ýanky trollar diýeli hökümete däl bir mena şunu sapara nemedem o şu hökümetiň trollar da şular rejimiň trollar da hökümetem bularyň nemesi da ýani kesekleýän ýeri şoňa alyp bir nemede oturlar da hökümetem öz ministri bilenem ya beýleki hemme resmi guruluşlar bilen şularyň kesekledýärler da şu rejim. Näme kesekledýär da ýanky trollaryny. Şu trollary eýem halkyň ünsüni soğup şu zatlardan ýani esas mesele näme biz öz toprağymyzyň eýesi bolmaly. Biz haçan toprağymyzyň eýesi bolan wagtymyz biz ýurdumyzyň eýesi bolup bilýäs. Yani toprak eýesi öz topragyny goramak üçin näme gerek bolsa der, gerek bolsa syýasaty da goşular, gerek bolsa ýanky ara çäklere de goşular. Näme üçin eýeçiliginde bir zat bar da toprak. Ondan da şarym ýene ýanky şu topragyň içinde özde bir gazanan biriktiren bir nemesi var. Emlägi var. Şo zatlar goramak üçin başgaça pikirlenip başlaýar da ene. Şo zatlaryň öňüni almak üçin 90-njy ýyllarda sapara şu nemäni amala aşyrmak üçin mülkiyet reformalaryny ýa yer suw reformasyny amala aşyrmak üçin hereket edip beren wagtlarym şo döwrem şu zatlaryň öňe alynýan eken da. Indi häzir näýlek boldy? Häzir hem başgaça öňüni aljak bolýarlar. Başgaça bir giden ýanky hakyna tutma nemelerini, şypanalaryny goýberdiler. Näme? Sosial media.
Şo taýda da bular ýene halkyň üçin ölýär-de. Hani şunu bir nähil ýagdaýda öňüne geçip bolar diýeýinmi ýa nähil ýagdaýda bir halk köpçüligine ýetirmeli-de muny sebäbi. 30 ýylyň içinde biz gördük şol öňü alynan ýagdaýynda nähilek bir ýagdaýa geldi. Ýene bir 30 ýyl muny görüp şo döwür biz şeýsek boljak eken diýil ýani ýaly bir hemäni hereket etmeli dälmi kadýanda. Bu halk köpçüligine her hili nemeler ýetirilip dur. Informasiýalar, bilgiler. Yani bu bir mümkinçilik da. Şunam eger duyarlı vatandaş şu zatlarym demedi bilmese, amala aşyry bilmese onda başga bir näme diýip bolar muňa men şu taýda jemlejek tapara. Näme? Düşündüm, yani bana soru vermesegem, men özüm içinden çıkarıp alýan sorumy. Men näme goýta bilsedim. Näme? Bu ýeke Türkmenistany da değişillerler. Bu postsovet nemetinin hem bejetinde de ketel diýen bu diýagnoz koýarlar. Ketel diýýärler. Bu ketel hakykatdan. Bir sizin şikayetiniz bolup biler, bu diýmek ýa-ni KGB bu işleýär diýmek. O düň ýa-da öňün merdan ýa-ni Salvenitsin barada bir zatlar gurrun berdi-de. Gatlyk gowy tema, sawol o merdan. Onu bir gaýtalaýyn ben ýa-ni Salvenitsin Sovet demetinden kovulmadı diýilen neme bir video var. On sylkady şoň aşağına goýmarat. Şonu ýyleşlemde dedim haýyş edeli. Teredim, hökman teredim. Şonu tereden soň kän zady düşünýärsiňiz? Yani KGB dünýäň yani spetslužbalaryň içinde ýokardaky güýçli nemelen biridir. Biri bolandyr. O bunu goýun yetmezçilik etmeliler. Bu aňyrdan gelýän bilgili, tejribeli bir dünýede ady belli nemedir. Sonra Solzhenitsyn kim? Solzhenitsyn kimdigini men gurrun berip oturmaýyn, ýatsaňyz çykar. Onu ýöne men obrazyny düşündireýin. Solzhenitsyn şu wagt postsovet äleminde bir ýerde dissident, aktivist, opozisioner wa orta şolaň hemme goşoňda bir Solzhenitsyn eden okda. Anlatyp bildimmi? Ol bir ýa-ni Sovet demetiniň nomur bir disidenti. 74-nji ýyllarda ýa-ni Sovet Soýuzynyň kovulýar. Kovulýar. Şu teredim. Onu näme Sovet Soýuzyny çykaryp göýerýärler. Bu sebäp bilen. Onu kovulun ýaly etdi. Disidenti daşary ýurtda onuň hormat o milli gahrman ýalyk Sovet demesinde. O ýöne şo KGB işleýän eken. O mesele o näýlek diýip bilersiňiz, o kulak barada gatken eserleri vardır. O Nobel 70-nji ýylda Nobel premiýasyny aldy. O dünýä belli nemedir. O şol KGB bilen o işlesen onu tuğut etýärler de. Hem nemeler bilen o belli pullaryny sen neme tanýarlar. O mesele nämedir? Mesele
yani tukaç olup ölmek demeden olur. Has ulu nemani öňe goýulan meseleleri çözýärler. Ne kulağı Sovet sistemasynyň o Stalin döwrüni kritikawa edýärler. Kulak Stalin döwrüni nemese yüz gara nemese tarihi bir gara tegmili. O şu arada güýçli eserler var. Oňa ruhsat berdiler. Sen şonu kritikawa etdi. Yani Sovet Soýuzy Stalin ölen soňam dowam etdi. 91-nji ýyl içinde. Devam et. Oňa hiç sen demem ýok. O zady degmediler. Yani şu demem demetmeli. Onam ýanky dünýä jemgyýeti kabul eder ýalak demede edilýär. Şu wagtky ýöne bolup duran şoň döwründe bolup duran zatlar bilen hiç edebiyatı ýokdur. Tiňlap göreýin. Menem KGB'de işleýän oldum şolary ýalak demeni kodurlar şeýdi ulanırdy. Bizde de näde? Bizde de apodiste bollar. Aktivite boldy. Prezidentim boldylar. O indi ýanky edilmeli meseleler vardır. Şolong diýersine üstlere näderler, ekrana çıkan näderler, sakna çıkan näderler, siyasi bir gündeme de çıkan näderler. Şunu çennem şeyledir. Diýnedim. Sapar aýyny 1956-njy ýylda aýdyşyňyz ýaly Staliniň işlerini tanqytlamak çäreleri geçirilip başlandy da ruhsat berildi diýili. Destalinizatsiýa diýilip adlandyrýan nämene. Aýdyşyňyz ýaly bulam Solzhenitsyn hem şoňa esaslanyp şonu tanqyt edip gelýär. Ondan soň onuň bilen ol ynama girdi diýeli daşary ýurtda. Onuň bilen kontakta giren daşary ýurtly nemelere howplary ortadan aýyrmak üçin ulanýarlar. Inde türkmenlerde de şuň ýaly bir neme bar da ýazyjy şonuň esasında onuň zatlaryny gurnapdyrlar da. Olam çıkış edip aýdýa, ýene başyistik rejim diýilip çıkıp neme diýen bir ýazyjy bar. İldeşlerimiz ady ýadyna düşse şo taýda kommentariýalarda ýazsynlar. Şol sistemany häli bugüneçe aýakda saklamaga çalışýarlar diýmek dogrymy? Neme? Esasy meseleden toplumyň ýa jemgyýetiň ortamyň üntüni 100-nji bulara 100-nji ýetip bilen oklarda 200-nji meselelerde rebet göründir. Ýöne gozgan meseleler dogrudur. Ogurluk bar. Ýöne ýanky üstiraty, siyasi reforma, mülkiyet reformasy, iqtisadi reforma, sosyal reformalar. Bular kim geçirmeli? Buları geçirmeyen ne sen oğurluğun öňüne alıp bolýar, ne beýlekiň, ne halkyň ýaşaýyşyny, ne sen hukugyny hem de kelip bilen. Hiç adam etip bilen. O suratlar barada gurrun etdilermi diýip, şolong ýadan eserlerinde de adyny seredim. O käbiri ben 36 ýyl stajym bar diýär. O şu punktdan ýerine ýetiren adamlar bolmaly. Şu 36 ýylyň içinde tiyatr formu barada bir sözlem kuran ýeriň barmy? Bir cümle kuran ýeriň barmy? O bir onuň şu atga diýen nemelerinde edil üstüne geldiňiz bunu aýdaýyn temaňyzy değişilýärmi bolsa. Yani arada iýberen demeleňizi dinledim de. Yani ben o çok bozakkal ýani o geç takkally bir deme bar. Ýigdim. O ben 36 ýyl diýe şu rejimle görüşüp gelýän ýene ýalak opozisioner diýdi. O bir ikinciden hem özünden başka hemme şeýle ýamallap çykdy. O özü gowy
Onun bir adını tutmadık yani doğusu var hünerdeşi. Şoň adını tutmadı. Onun radyoda işleyen otlar vardır. O şolun adlarını tutmadılar da. Galanın hem bezetini demettiler. Onun bizim adımdan tutya halim radağım diye adı. Bularım şolordan ya. Hem bezeti o yani pok diye de yani üçürüp demedeyin. O bir dava edip söğüşüp kıyışıp görünmeler. O bilem şolordan ne? Müstahide dur diyen ben bunu. O bitirdenler. O bizim kumaşımız da başka. Yani matamız başka. O siz bilen bir yerde götürdüm çakmışan yer bağ olsaydın. Yamanlayan adamdan arasında ben gelmek gelen adamdan, bizim tuğurumda gelen adamdan. O katlaşır yer bağ olsa onu maydın. Bitirdenler. Yok. O sizden yani salcın içini demediyen nemelerden. Sizin adamlar. Şolun hem mezetini yani popülizir deden, raskurutkas neden, o sahna süren, özüm. Köpsüne fut özüm. Onun kömekçülüğün var, azatlık radyeti. Ondan sonra kardeşin, yani çavuş. Hem mezetini ekrana çıkaran, sahna çıkaran, siyasi sahna çıkaran. Siz bizlerle, bizim kolumuza gelen adam der, biren. Yamanlayanlardan, uyanlardan. O biri şolar bilen karıştırmak demeleri var da. Bularım şolardan yedi. Yok, biz sizdenler. O şun aşağını çılıvay diyenler. O geçi dakikalı. Yiğit, ben sen adını hiç vakit tutmam. Benden ötür soruyan çan. Ona soramazsan, fırın kavat gelirsin. Ben seni, yani itin tespit var ya. Şun bilen boynundan narap köçüdün yürüdür. Bu oyunları sen kuratörlüğün var da. Sen kuratörlüğün okudan adamlar var. Biz şolun tuğurunu yetişen adamlar. Bu cagada oyunumuz bilen siz adamları manipüler etmeye ruhsadan vermeye. Buna ben hiç vakit adamı Floryalak deme olmasa tutken yerimem yoktur. Ne yankı Salcılitse'nin funksiyosunu yerine getiren o adamlar birinciden aratlık radyasıdır. O içindeki tezini çıkarmar oturan bilen hiç sada katlaşmayandır etmesin. O demeti iyi daşına çıktı da. Şolordur. 30 yıllar, 36 yıllar edip geliyorlar. Buna görüp görse. Men görýänim sebäbi men bular itip meni ýa-ni aýnaň aňyrtyna geçirdiler de. Aýnaň aňyrtyna bizim hemme götüňdi görüp. O ýapaňyzda da görünýär. Sal eýilseňiz görünüp durdy. O sizin ne bana degişli demäňiz bar da. Köp zatlaňyz. Yamanlap ýani emedim. O konstruktif kritika var olsa ben kabul ederim. O gerek olsa cedelleşersem, neme dersen, yönü sizin tökmetinizi ben kabul etmeyen. Onun göz önlemede sizin beni tanıma, bilme mümkünçülüğünüz yok da. Size biri, şu adamı nereden tanıyan bir soru verseler, sonra cevap verip bileceğiniz var mı içinizde? Biriniz. Bu adama oğur değildiniz, mafyoz değildiniz, cenevrzat değildiniz. O nerede gördün? Satışan yerin var. Çakmışan yerin var. Ya da işleşen yerin var. O bizim matamız başka. Dünyamız başka. Siryalak bilen ben hiç yerde çakışan yerim yok.
O çakışmadan bolda tur diyen. O yani salsın için nemeti ne sülong nemeti ne şey. O bularım yani aydan ya başka bir yerden neme değil. O yani Kağıban bektebi bir o Türkmenistan, Özbekistan, Kağıban hem de Kağıban bir filiali. Öňüm şeyledi şu adam şunda. Bilgim şu taydan geliyor başka. Metotlarım şu. O reform etmeli vakti oğru ödledik. O taptınız oğruları ne? O aklı yurtları hem de yakın Türkmenistan'ın da kriptokrati uğurdular da. O ortada ile kriptokrati uğurdular orada bunları şu olmalı devamda. Owa, kölega. Ne Sovyetlara üns verin o iyileşler. O bu yiğitlere de bu oyunlarını biz kendi oynatmayız da biz demeni o Kovuliyat oyunları. O sen alak ibne bir halkı manipülü ettirmeleri alak bir deme yok abi. Olur yalak yardayımız yok. Evet. Ne şu 7-6 mesele vardır. Lüstratsı. O tek dillerini at bileyelim. Sinettiğim biz tır saklan ya üstünü yapın diyemiz o var. Açın diye. Tarihimiz bile yüzleşelim diye. Ondan bizim korkuyumuz yok. Siz son dilinizi alıp bilmeyen olduğunuz korkuyumuz var. Sebep olmalı, başka demesi olmalı. Hiç kim normal adamın ziyanına bolup bilen nokta. Normal devletin ziyanına bolup bilen nokta. Ya da siyasi reforma geçirmeliydik. Onun gelmediğinde de düşünüyorlar var. Yeni de millete akıl satacağınız. Hayti veriyiniz ne? Elinizi yüreğinize koyundan aydın. Ne Adatlık Radyosu'nda 10 yıl işledim, 20 yıl işledim. O siyasi reforma. Etmeseler şu ta düzelmeye dip bileyeniniz var mıydı? Ya diyeniz var mıydı? Çok hükmanlığını düşüneniniz var mı? Ya şunu düşünüyorsunuz mi? O yani demen sarsılacak diyorlardı. Berdi Muhammed'i. Siz Berdi Muhammed'de ne mi ütköş? O elbet demen gov diye. Yani şu o kendini elbetmiş. Haydi birin var demeden. Yankı yetek anak mesele vardır. Şunun üstünde durmayan adam o size hiç var. Hiç iyili. O diline ne mi diyenem olsa neticede şu at krizinde ütküş kendileri yoktur. Bolması mümkünler. Sebebi bularım eneti şeyle doğurmandır. Sisteman öyle diye bu. Sizin Evet. çok ordunuz. Awa sapar aga bular sistema karşı däl. Diňe şu sistemanyň getirip goýanlaryna karşı köreşmeli diýere. Yok 36 yıl şunu şey gelýärler. Yani Niyazi elbet men gowu diýetdi. Öyle kapatdı derler. Sen ne etip ondan gowu bolup bilýän? O Niyaziň nähilekdigini bilýär, sen nähilekdigini bilýän mi o? Destalinizatsiýanyň bir görnüşi de o da. Yok. Köne rejimi tankytlamaly, men geljek diýmeli. O siyasi reforma etmän nähile ütgüçür? O köni sisteman dowam ettirir. O bazı iqtisadiýatyna geçmelilik bilýänem ýokda. O bazı iqtisadiýatyna geçmeli demokratiýa näde kurjak? Sonra Tanklaryň gelmeginden gorkýandyrlar. ne bular şu funksiyonu yerine getirdiler. O ya bulun yerine getiren yani orta atyan soruları 100. ya da 150. derecedeki
sorulardır. O da hakikattır. Yani geç dakikalık aydanlar var. Çok 90% doğru. Ben de alışayım. 10% yalan. Biz olurdan değil. En önemli yeri. 1% giren olmamı mümkün de. En sonunda bularım olurdan neydi? Yok biz sizden değil. Bolun bilmeyiz. O bizim tuğrumdaki kurucu meclisin tuğrumdaki adamlar hiçbir sizden değil. Bolun yerim yok. Neyle kim becedi karıştırıyor? Bulun funksiyonu yani da şöyle de. Onun men agent değil. O sen agent bol mu? Dememizden mi geçiyordu? Agentde Bu agent sistema bol. işlemesini biliyor. Agent olsun, agent olmasın yöne yerine getiren funksiyası ütken ok. O. Muhammed'e söz vereli. O benim köşe şeyin biraz bolmasa kızıp o geç dakikalı alacak biz. Böyle. Muhammed kardeş. Sağ ol. Sağ olun. Şimdi sapara geç sakaldan başladı ol benim şol haldan var sonra demet otur dişimize otur diyen ýaly şol Nabi Niyazy yamanlaya ýa-da ýankyl sahnadaki beýleki nemeleri boktivistler yamanlaya ýanky sakal oturýardanym oňa da az wagtam sarp eden ol elbetde aýlykly gülnükli adam biz oňa nememiz ýok hakyny alyp otur 8 saat gürlese de ýöne Medyada hani prezidenti yamanlabylar, Gurbangulyny yamanlabylar, ya oğluny yamanlabylar, yani olardan has bir erwet täsir edýär-de jemgyýete has erwet ziýan berýär. Şey diýip aýdaýyn men. Olardan has erwet ziýan berýär. Olar ýöne sahnada oturan bir sahna ýa-da şol ulugurlaryň sahnada oturdan emeleri ýanky oýunçulary ýöne olaryň Rejimi saklayan neme ne çok güçlü saklayan rejimi. Yani rejimin yıkılması için o etaati tütünleri vardır. Büyük meseleleri. O şoları ayağını aşağından ayıran son oturup bilmeyer yıkılıyor. O onda meňe şol aýtjak bolan şol sapara şol esasy nemeni ýanky sahnany olar eýerleýär ýöne sahnanyň öňündäki nemeler barda aktyorlar tansedýä aýdym-aýdýa ýerde oýunlar oýnaýarlar ne şolar ýanky sahnanyň özünden has zyýanly da asliýetinde näme üçin halk şo taýsir edýär. Şu maskarawazlar diýär, şıpanalar diýär, näme iş edýär, näme gurrun edýär diýip birinjilik bilen esasy mülkiýet meselesi ýene biz nireden başlamaly? Ne görüp görse biz özümüz demet bir sergezdan bolup bir ýurdun daşynda ýöne gezip beren ýurtlarymyz biziň ýurdumyzdan has gowy näme üçin şo sebäpli biz geldik bu ýurtlara. Şo taýdaky şertler näme üçin şuňalak gowy? Şonu toramana bize nemeden oklar. Ünsümüzü şo taý beren oklar. Başga zatlar aýdýarlar, bir-birine söýýärler. Ýene diýerler esasy meseleden sowanlar üçin şular ne şo taýda iň bir ýanky prezidentden hem has agar bir neme jenaýat işleýärler da halka garşy. Näme üçin düýp meseleni çıkarmaly adam prezidentler bu üçin 10 ýyllyk, 5 ýyllyk ýene soňky prezident, ady prezident 3 ýyllyk ýa 4 ýyllyk bir prezident onun has könüden bäri oturan bir töňe de 35 ýyllyk bir töňe şu geç sakal. Şol çawatlap şo taýda oturup bilýän bolsa aýdýan zatlaram ütgeç gratdal ýene şol gelene geçene söýüp oturan biri aslan şondan tapawutlar ýok da ýani iş boýunça deretsek şol adamlaryň eden etmişi has agar halkyň öňünde men görüşüm boýunça Doğru. Radylaşýan ýöne ýene de bu ýeke Türkmenistanyň kesellerler bu Potsdamet demetiniň Baltika döwletinden galanyň hem bejetini keseller. Ene siz bir zady
bilmedim bir kelläňizde käte aýlaňyz ýokmy? Ne ortiyet o intellektual beyinli, nemeli gatlary az däldir, gat kändir. Ödüm bilgililer, büyük bilgililer madır. O dünya nemetinde o derecesinde kilerem kändir. Ya yönü ütgen zat yoktur. Belarus'da da kändir. Kadram kändir. Bilgilemelerim kändir. O yönü şu taýda da birinciden illüstrasiýa bolan näler? İkinciden yani mülkiyet reforması doğru geçen näler? Geçerim bolur. Çizgi için böyle toprak bu veyçiliğe geçenler. O tiyatri form edilyenlerdir. Gurruma edilyenlerdir. Bu akliyet meniden o var. Yine Belarusya'da protestler oldu. Yadınızdadır. Yıkılar mıkaklık konuyor. Bir teret gördük. Yıkılacak geldiğini gidip dukanam. O dile getiren olmalı. O sebebi o esas meseleler vardı. Yankı. Tiyatri formu. Birinci. Onun illüstrasyon. Onun bağdarak saadet. O mülkiyet nemeti. O şu arada hiç uzun edenlerler. Ahli potavet nemetinde şunu alaktı. Evet. Şulon yani kokunun bırdığının nemeti kağıbı o işleyen. Olon tam sıktığından ya bilmediğinden nerede? O bir Solzhenitsyn nemedi. Münglerçe belki de 10 münglerçe Solzhenitsynler vardı. O hikayelerin bendeştir. Yani çavuşun yurttan çıkışı disident bolşy Solzhenitsyn ki ulu abyomda da bu çoğunluğu çıkıp böyle çüyalak legendalar bulur. Doğru. Şolar yalak deme bilen ben aratna talmalı. Şolaryň istoriýasyny dinläňizde "Kak dve kapli vody meňze ýediýär" şoň ýaly. O yankı ulu suraty görüp bilmeseňiz diýek sizin yankı nemäňizi ýalak bolup görnýär da diňe sizin yetmezçiliğiniz, kemçiliğiniz ýalak bolup görnýär. Ýöne umumy nemäni teredende bulan yankı entäk yankı sizin garaşdyrlyga çykmadyňyzy şular aýtdymy her bir ýerlerde. Şuň üçin garaşdyrlyga çykan da Orsiyetin bir gubernisi ýalak ýagdaýda ýaşatýar. Bunu 91-nji ýylda edilmeli gurrunlar şular. O biz garaşdyrlyk diýäňiz garaşdyrlyga çykan ýerimiz ýok. Ýöne ýa kanalýa demäň neme süt götdi. O biz Türkmenistan ýa Orsiýetin koloniýasydyňmyzy aýdyp bilýän barmy? Eserlerine, yani tarihlerini seyredip görün şunu. Yadan podan yerler var mı? Kayta ortaya kovu tip görünür. Hepsi vasvarada yazar ekenler bular. Şöyle hepsi vasvarada. Yani bu bulon resmi yüzü. Bulon yani ekranın ağırtında anonim ediyen dağıtlarım ken. Bulon her birinin 3-4 tane saytları vardır. O şoğrunglik deydi, yine şoğu mendeş 4-5 tane. O üstümüzden bok bu yandırlar. O yankı yüzüde ait yankı ekrandan yüzünü korkup aydıp bilmedik dağıtları sotayda ediyorlardı. Öyle bir değerli iki değerli kendi. Öyle 4-5 yılın veri vardı. Yüz aýdylanda jogapkärçiliğe çekilip biljekler. Öyle bunun poğaçörkünden haydi kim giddiğine bilýär. O bizim törögü yeňhemde diýemiz o var. O bu näme üçin edýärler? O näme? Borçlary şu. Bilin.
Tapara men söz alayım istedim. Onu Ne yurdun içinde şu mesela Niyazi Emrada 50 yeter. Yani Emrada çöçelerde köy kadar. Son kurbanı olayım var kadar. Serdar orta çıkar. Yeni kurbanı olayım orta çıkar. Yani maharetlik yanım sol yol açacağım sol karar. Soğuk paylat bölün avtobüs gelse halkın içine avtobüsler hem son ardından böyle indi şöyle adam etiyadi halka görkediyorlar da. Şimdi halk köpçülük mecburu yurt dışına çıktı. Öyle açık medya var da bende. hı. Şimdi Türklerde zihinler açılıyor diyor. Türkmen halkının zihni açılacak olan vaktinde yankıyalı hikayelerle taşını çıkarılan yalan disidentler ümune etçede halkın öz işlerine amalasıp başlıyorlar. Yine hakiki milliliğe çağıran, reform etmeliğini çağıran adamları karalamanı metnal varyalar. Ekstremist, bunlar terörist. Yurdun içinde devlet var, hükümet var, yani başındaki kurvan ol, yaramaz, himmedat, şol ayrılsa himmedat düzellerdi. Yani Türk sistemanın gurrun neden oklar da reformanın üstünün erken oklar. Bir adam ayırsak düzelya deyip şatayda halkın nimetini nahil divayden ünsün söz aşırı saklayalar. O da hiç vaatama Yurtta ayrılmıyor. devlet var. Öldük geliyorlar. O yurtta devlet var ya, hükümet var ya, yönü kurban olayı Servet o diye, adam ben der. gov diye o şeylere. Son ayırsan elbette ya diye. Son diye yurttan milliliğe çağıran, reform edecek olan adamlara aytyanlara da bunların de ekstremist olar. O sadece devlet var. O devlet yırtacak olarlar. Devletin bayrağı var. Bunlar bayrağını çalışacak olarlar deme veriyorlar da. Bir halkın beynisinin açılmanın önünü alıyorlar da. Onun yurtdasına çıkıp 4 yaşında bir beynisi aklı gelişecek adam gelişmenin önüne yaptı. Boldu yurda varan tamam 3 metre adam ol. Yine şu önkü beyni bilen şu kurban ola hakaret sıl gitti. Düzeller. Bunlar yani kaçınlar KGB işin boğut ya. İçeridekiler gönlüne hoşak ya. Bar ulogmin bar at bin diye onu man as diye ne aydlan net problemler olur. Mankutlar. Bir yerine yani KGB'nin işi istaki işinin taştaki iş bir yerine ne medya da biriktir saklıyor da bir yerinin üstünde doldurttu da. Yani diyemem bunlarım düşünüyor, yuvoş düşünüyor. Yani kağıbada işleyenem orada, neyemede işleyenem orada tapavdu yok. Sebebi programming içinde. O bayağı garibi hem ben programming içinde. O barcak yerin o Türkmenistan'daki türmeler o ne yiğitleri tanıyadık. O yiğidir. Yani misal o neyse sana kırban başı o da nefede o son taptı. O bir iki değil üç değil. O kırban başı. Siz ente o başam değil köpüğünüz. O ayağı uzunluğu et görünür. Yankı demokrati uğurlarına hem hukuku keldiğinde o hukukun üstünlüğü. Onun hem bekşin hem de zaten çekli hukukun demesine çeğinde. O şeyle olanla o tidin peydanında. O tidin mağalınızda mülkünüzde o artıklarınızda çoğuluklarınızda var yani. O düzgün ne Litva'da yani reforma geçenle o yetiyekil arka demelen o hapusu bilen o yerli tuğlu olup görün nemeler var. Ülkeden Yivreylen çağaları gelip o şolong nemelerini alıp tapularını alıp o malını mülkünü iyi olurlar da. O üstünden uç geçen gitler. Yivreylen 95
toğundaki praterini öldürttürülür. Katkâreken Litvada yürü. O şolong ilan çalanları, şolong dokument bari gelip o urullu yerlere, binalara iyi olurlar. O şoň üçin biz düzgünü nemani dikeltme üçin o hemme için peydatına, Kurwan ulyň on peydatına. Ne ýa-ni gat bunu gıýtga seyretmellerler demedi. O adam ölýär. O Kurwan uly menden ýaşam bolsa o bir gün ölmeli, benim ölmeli. O ölmeyen bağım yok. O diýmek hemmem de ölmeli. Ölümlü dünya bu dünya. O no ýygyndaklar näp ýaşamaly. Şo da yani adam düşünmedi gerek de. Ne bulun şoňa akylları ýeten ok. Ya da yok. Beyin yok olsa bu zatlara yemetmeyedi. Demedi. O pul kovalap öğrenilen kom şonlarla. O yarancanlık bilen aydım ayıp öğrenilen kom şeyledir. Erkek tolduruyor. Çekkerin diyor. Yani ırsaran biliyse de üstüne çok biliyor. Yani ben altın zaddelli ya nesin zaddelli o. O islenin o iş yerine bak çok biliyor. O mağarında krişan o burun vardır o krişan salsıp durda. Hem de salsıp durda. O size nuska olmak için ben Muhammed Nazar'ı misal etip vereyim. Kağıban o nemesini ütgöden oğlun şol. Yani Kağıban işgalleri böyle deme hareketleri yoktu. Ben 78'den prezidentini tanıyadım da. O çağaları bile işleşiyorduk. Ben dememde, upravleniyemde. Yetekli sana Kağıban yok orku ediperlerinin o ayarları, gelinleri, çağaları işleyetti. Onun milletleri başka olunuyor. Kağıban içinde. İnketininki naçarlık adderler. Upravleniyen kan başlıkları var. Ornu atarlar. O hareketleri yani bugün kuvuriyen nemelen diyalak değerli. O köpsüne ön çağalıktan tanıyan o kuşta oynap o nemet. O yani bizim yaş çağalık dövrümüzde kıtçılık o bolerilik neme yoktu. Onun şular neme ben şolong yani ellerine ayaklarına neme yardıma düşündü ülküm tutuyatta. Yani iki manattan bakadan belli Sovet dövrünün hem de bakadan standartında. Yani parta nemeden priceler oluyordu. Yani sportif formalar var ya, pinkalar. O yukarıcık o yaşıl nemeli, renkli. O değil sıkıp durandır şeydi. Bir tabi oturup duruyor değil sık. O ne götlerine şol. O saparda iydin hem beyleklerim var. Ben becedin adınaydı oturmayın. Benim 15 yaşındaki oğlancık şolarıyla kuşta oynayardık da. Yani orada Lehtiniz plaşatkası bilen bir padye 3-4 tane padye yani mezlavukta demeler var şunu kağıbasın sayılır. Hem de birbirine sayesi bu eliyerler. Yani bunu şu taydan tanıyanlar fikir işlerine ağza kendi düşünen demeler. Yani şunku gören ya eşleyen demelerimiz yalak. Siyasetteki adamlar değerli de. O son pensiya çıkanlarına bir kuş tane ben de işledim. İşkarım bol birini. Kurwan ağa diyediler öyle. O iş başaran oklayıp işten ama ayırdık. O başaran okta bunu kığı beşlik kolonlu ne? Kığı badı palkovnik ne? Sonra pensiya çıkan. O iş talep ediyor.
O birinin açarlık upravleniyet koyduk transport demek. Başaran ok. Başaran ok diye. O düşündürüp aydiyat ki hiçbir neme zat yok. Ya korkulup ya ürkülüp emedip görülen zat yok da bulur yalaklat atgen görülüyattı. What bular bu halkın üstünde huda yalak bir neme vurdular. Hem utanç. O bunu halkın üstünden şunun alaklarda edilen olsa demek öyle işler neden olur. Yani hükümet kuruluşu edip böyle iş neden yok demek oluyor da. O iş başka zaten. O suratlara ünsen veren oklar. Ya oğru ödleyenler onu ödlep düzeltip olmayacağına düşündünüz. O kurban olun köyüne bir maşin doldurun pullun barından dökünden kaydın. O bolmasa şu dökecek pulunuzdan ken gitke diye de yüz etti, mün etti. O derin aşağı düşüverdin. Ya aldın. O bir maşin pullun doldurun. O dahile oldu. O bari ağdır kaydın. Ne derken böyle şunu yalak bet tutulmasan da karşısına görüşüp o tahıl yurdu kriptokratiya vurdular da. Yo. 36 yıl görüştük diyorlardı. Yani oğullarla görüştüler. Yurdu ne hemen vurdunuz? O neticesi şu. Yani Öz mikrofonumu açmandırın hana. Näme üçin Gurbanguly Mirziyoyew Aliyew bilen duşuşýar? Näme gerek diye. gerek tuşsunlar devlet ola Sonra üçütü beyleklerim duştunlar. yok soramağının men şeýle düşündüm. Prezident näme gerek diýipdir da. Türkmenistanda prezident belli. Gelýän mehmanlarym prezident. Türkmenistandaky prezident näme gerek? Şeýle sorajak bolupdyr. Onu düşündüm. Ne etsin o gururu? Öyle ki. O fakir. O hem devletin ağır ya. Oldu. Yani yerin oğlu. Oğlu mahtı. O yani bu tatlar hem de utanç tatlarda. Yönü yani derece çoğu olan onun yani utançlardan utanç değerliyalak buluyordu. O kat utançlar. Doğulan wagtynda ana oğlum boldy diýip beýenendirler. Yol beğentin deme oluyor yani devlet ben demem derler. Devlet o 5 milyon halkın o ıkbal bilen oynamak o bir cevapkarçılığı vardır. Yo. Gelen adama gözün utanmasan gelen adama işini bitirir çıkar eder. Kim gelende ne anladın? O devlet yani şu yağda bilen gittiğinde adın hatabını kitabını çıkarman bilmeyen o hatap kitap diyen de tutarlar. Şoň üçin yani bu pullary maşinlap hataplamazak yani şu näçe gerek diýip soramaly o götürüp bilen al ýöne süýüş diýmeli. Yani yorunca güllenle o içine bağlı düşenle aşağı düşüşyalak o güllen yoruncanın içine salın doydun. Sonra da yankı şulon getirecek bir yandan kârlı çıkar. Bu atlardan korkma. Yo. Burun ziyanda Muhammed Ağa söz verelim. Yani Sonra var ya. Evet kardeş. Sağ olun. Indi yankı
nähil diýýän şoluna bir näçe million diýip alsak muny 3,5 milyon diýeli ýa-da 1 milyon 1,5 milyon halk bolup şu bir adamyň gurrungy diýýärdi näme bir sosial mediadaky nemeler aýdýan hereketlilikleri ýa-da şo taýda edilýän esasy ünsümizi sowuljak bolýan ýerde edilýän gurrun şol. Ya bir adamyň ýa-da bar şol 100 adam bolsun, 100 adamyň gurrun edilýär şo taýda ýöne. Şo bir näme rejime hyzmat edip berenine giden bir näme bar-da, goşun bar-da, ordu. Şoň içinde ýanky sosial media hem şoň içinde organam şoň içinde mehemeti, polisiýasy, Ýogary diýen ýalak diýen. şol ýalak bir näme bar-da men hayran galýar, şoňa aklym satanok tapara. Ben aklım satmasa edip şutaýda dur. Ben yani aklım satmayan yerini berketip bereyin. Onun büyüğünden satanok diýerdim. Bu başy. Bulun taany şeýle bir köpeler onun tebeğini aýdyp bereyin. Tebeği interneti yapıp uzak taklap bilmeýärler. Bular mecbur açmalylar. O açan soňum gorunma mecburiyetler vardır. Gorunmak üçin ýanky ruhnama nesilini näme takna türämelidir. Şoň içinde sizem ýerer gidersiňiz. Buňa siz çäre tapylmalysyňız. Ýanky geç takgalyň bularym şolardan ya bizden diýişi bar-a. Bu ýöne ýere däller. Ben onu garan zatlar bilen hiç işim ýok. Onu ýöne biz sizden däl. O ýanky bulan sürjek troll ordusy o bizden däl. O şular bilen araňyzy gaty näme saklan. O garşmanlarlar, nemetmenlerler. O bular ýalaklar tan bilen alýanlar, akıl bilen alýanlar. O sana hiç nemetmen. O Berdi Muhammedow sizin demäňiz düşmanyň Berdi Muhammedow derler. Bundan agry. Cehaletdir. Ýanky türüljek cehalet bar. O cehaleti 36 ýyl okudyp gelýärler. Yetiştirdiler. Ruhnama nesili var. Yetişen. O Berdi Muhammedow filan, Niyaz filan yani köllü damcı ýalak bolup galar. Sizin bundan agry problemaňyz cehaletdir. Onun bilen ujuny görýäňiz şu wagt köpeler. O sizi şoň içinde eretjek bolýandylar. Oňa düşünün. O. Şoň üçin bu arada kän çaýda otmaly. Bulun yani bir adam edýän hareketlerini ýöňünden görüp bolýar. Onun yani bizim sırlarını aşacakka oldu yani geç dakikalar açıyordu. Onun profesyonel borçları şöyle. O yani bu şunu düşündürme için, şulardan bizden diýmek için, şulardan diýmek için o 2 saat hazır. 3-4 günün taýinlik görünür. Yok. O şonu yani siz o şükür bolmalysyňyz, şu zatları baştan görmeliňiz. Her dama saparaga size dürtüp bunu da teredin şutaýak diýip durup bilme de. O siz o dronuňyzy ýokardan uçurup o biraz giňirek demeni görmeliňiz. O saparaga şeýle bir zat bana bir ildeşlerimizden belki ýatlar şol ependiğinin bir nemesi var, hayvani. Ol goýun mu diýe, eşek mi diýen ýazma şonu şol bazara satmana gidýär boly. Bazarda bir öwüp berýär şonu. Şeýle öwüýär boly, ýok diýär, bular ýalaşak men özüme gerek diýip şol ýygyny alyp gaýdýar da şoň ýaly. Bularyň häzir şeýle bir hakykatçyl ýanky diýişiňiz ýalda 90% dogry aýdyp 40% 50% dogrusyny aýdýardylar.
Häzir 90% dogrusyny aýdjak bolyn. Hakykatdan bularam bizden ýaly diýip şübhä düşürýär şol ýöne. Şol derece. O düşerseniz ne siz bu nemesini elektrik geçirmek gatansattır. Yani esasi önemli zatlar vardır. Lüstratsa, tiyatro reformu, iqtisadi reformu, o mülkiyet reforması, beylek sosyal reformalar. O şu arada yani fikrini, düşüncesini dile getirip bilmeyen demelen hem meselesin çok demeye koşaymalılar. O yankı agent bolsun bolmasın tapavdu yok. Şu zahir ordusunun içindedir. O bulori özüňiz bilen garba. Bu ulumtuluk yani emelik değildir. Yani oyunun biraz öňünden bak demedir. Bolmasa şolong içinde erer gider. Bulong deme diýenem şol 36 ýyl şol oyuny nök giderdi. O şolong ýurdun daşyna çykarlanyň sebäbi şoldur. Onuň ýa ýatan oklar nemeden oklardy. Pul bermesin goýun uny işini taşrak gidendirler. Taşlanlardan bilýär. O aýra ýerler. Aýralan toň iş etmeli. Ne geç dakikalyň tırını öde açıp oturuyor da. Yani bunu analiz edip bilen bir düşünce yok da. Şu kritika ediyen, yamarlayan adamlar var. Ediyen işleri yanlış. Aynen doğru. Ben aralışayım. Yani şolong 90%'ini takna çıkaran ödü. Başka bir yerde hele. Biz çıkarmadık. Kömekçidim, en mulu kömekçidim Adatlyk Radyosu. Şolong hem de jetdiýmeden 90% Adatlyk Radyosyna efir berilendir. O sorozluk verenler, radyodendirler, ýöne örat kurutgu üçin ulanlanlar. Onuň şolong ýanyndan çykýan adamlar bardyr. O töwüşdüler, uçaklaşdırlar, o zatlar bilen işin bolmasyn. Şolong kanaly bilen takna çıkan adamlaryň hem bejesini o çüpke bilen garamalylar. Başka demeti ýokdur. Ine Murat Gurban, o oglan bolmagy mümkin. Ýöne şol ekran neme takna salan arat kurutgasyn eden çavuş. O kökü berdi. Bu zatlar yani men aýdan aňyrtynda bolan soň ulan hem bejesiniň yani eglen ýerinde sırtyny görüp oturdy. Gitjek yerlerim ýok. O sırlaryny böýdüler açýarlar. Ben onu konstatir diýen. Ol Türkmenistanyna bir däl, bir näçe müň adam aýlyk alyp 7-24 işi, pişi ne biz demlene 30 ýyl işleşip gelýärler. Onuň opudam şolardan öwrenýän. Şolong demesin. O men garşyma gön öýler çykan o, şolar çykmady. Şolar demedi. Men şu atga aýdan bilgilem bardyr. Tiyatro reformu, iqtisadi reformu. 36 ýyl edip beren adam da. O maňa tribuna beren oklara. O taparaň Adatlyk Radyosyna şu reformalar barada sonra beren jurnalist barmy ýa-da barmy? O seret görmeýdiňiz. Hemme zat görünüp duranlar. O men kim? O anlaýyp diýip o kim? Böyle adam böyle daşına seyredip göründü. Görünüp duranlar. O Adatlyk Radyosyna näçe tapar gurulýar şu. Ben demokrat demişsin da. O bana demokrati yok mu? Bular garaşsızmışsın. Emme kişe denmişsin. Adılmışsın da.
demokratiyanı bilýänmişler, demokratiya gurjokmuşlar. Demokratiya o şey, yani burulup börülüğünde attırıyor diyorlar. Ne? Yani işleş sisteması şu. O siz agent bolman, bizim toplumda da çıkan o. Hem mağdu üyüşürüp demedeniz yani bir tarjın için bolan yok dedim ben. O yeka Türkmenistan'ın değil, ahli post-sovet demezini o disidentlerini opozisyonerlerini üyüşürüngde bir tarjın için de nokta. O da şol. O bu zatları siz görmeli öğrenmelisiniz. Bu zatları aşmak yine Türkmenistan'ın geleceğinin en önemli zatlarıdır. O siz devleti yani doğru demelerden başlap kurmasanız o devlet kurdurulayanlardır. Dargıyandır. Kurayanızda da dargıyandır. O devlet dahilek koğuşadılyanlığını nesli Türkiye'nin bir sonki 20 yıl tarihini öğrenseniz kendi adı öğrenirsiniz. Kurulunun yıkıp bolyanlığını görürsünüz. Halk istemese o hiç tat bolyan değerlerini görürsünüz. Bu zatları öğrenmelisiniz. Bu durmuştur. Son bana öğrenmeseniz bilmeyen zatını etip bolyan değerler. Sonki 30 yılda yetiştirilen nesil yalanın içinde yetişenler. Yani yalan bilen bir zat edip bolya diyen alak düşünce. Yani kitap bilen verilenler. Devlet derecesinde. Ruhnaman durşuyla yalanına. Onu mektebe salyan adamın o cinayet denen bilen oklardı. O 4-5 tane nesil hiç zaten yaran o. Üniversitelerim şol ruhnama nemeti bilen nemet börün nemeler. O dün ruhnama oku diyorlar. Bu çay otlar var arada. Okutup veriyor. Cinayetler ullar şu taraflardadır. O bulon beşmanet uğurlamanı. O işte hemen var orada o maşinin arkasında yüklen 4-5-6 pulu o taşlan nemesine. Yarılıp öldüm. O ne yapacağını bilmeyen kayıta adam değerli yapıyorum kayına bunu. Owa saparaga bulara islese maşin oynamağa bir yerim gurup bersinler, arkaýyn şo taýda at çaptyrsınlar. Ýöne beýdip durmalary neme gaty elkenç tutuş milleti ýok etmäge tarap alyp barýarlar. O yankı dünyanın hiçbir yerinde sultanat bolaýanda da o buralak yankı halkyny o köçädiňen sultanyň näýlik sultan bolsaňy bilen o sultan bolaýanda o bulan utanjy demeti hayatım yok da. Gatı neme o cemiyet çüren bolup bilýän zatlar bolmalylar. Ya. Olya adamlar käte ben gönüm öldürýär aýdýan tebäbi. O aylap dolap görmäle kän wagtymyzam ýok. Tuğetimden yok deneyalak o durum görüşümü deyalak o gatı ya iç açıcı değil o
Muhammed buyur Muhammed. Menem şol jemleýiji deme hökmünde bir bellik hökmünde aýdyp geçen şoluna ýani Litwadan mysal berdiňiz da saparaga. Şo ýerde de öňünden şol mülkiyet nemesi bolan üçin, mülkiyet kanuny bolan üçin şolaryň mene hiç ýyl bir topragyň aşagynda baýlygym ýok, topragyň üstünde de bir köşk nemesi ýok. Mümkinçilikler, ýani Türkmenistanyň mümkinçiliklerinden, Türkmenistanyň bar bolan mümkinçiliklerinden has pes ýagdaýda watam. Şu wagt ýaşaýyş şertleri, kanunçylygy, mülki şahsiýetçilik, hususy däl şahsiýetçilik mysal üçin has ösen daha da dünýäniň köp ýurtlary bolam şu Ýewropa birleşiginiň içinde bolan üçin bolup biler ýa-da şo taýdaky mümkinçilikler gazanç ýaşaýyş şertleri bar bolan sebäpli şo taýkylga ýa-da biz şondan Litwadan mümkinçilikler boýunça şertler boýunça has ýokarda. Şonu sagatlap gurrun edilýändir, bir trollar gurrun edýärler, sagatlap prezidentine söýýärler. Beýleki nemelerine ýöne esasy mesele getirmeýänleri şol üns merkezinde ildeşlerimizin üns merkezinde bolmalylar şunu gaýdýanda şu mülkiyet reformasy hukman suratda talap edilmeli. Siyasi, Gaty önemli zatlar bu ýöne bir demeň bir parçasyalak görünýär bolun ýok. Şu mülkiyet demesi ýani bazar ykdysadyetine geçip bolanokda şonsuz. O bazar ykdysadyetine geçmesen sen demokratiýaň bolanok, ötüşüň bolanok, işsadyň bolanok. O döwlet demesinde ayakda durjak bolsa sebäp taýyp durardy, ýykyllar. Eýçilik demesi bolmasaň şeýle bolýar da. Bu bir ýanky Litwa barada, Latwia barada men demedip bereýin. Bulan ýagdaýy bizinkiden şeýle bir erbetdi. 92-nji ýyllar, 91-nji ýyllar, 90-njy ýyllar. Men gatnaşym Sowet döwründe de gowdy. Ahli Pribaltika, ýa-da Pribaltika däl, hemme respublikalary bilen haşyr neşirdik diýeň. O köpsi personalny beýle şeýle tanalýan adamlardyk, ýylaly hormatly nemeli. Şulardan bizde işleyen mentilhoz diýene o käwatlar 2000 käwatlar 3000 ýetýärdi. Litwa Latwiýadan esasan Latwiýadan gelip işleýärler. Litwadan hem gelýän bady o tüwdä diýerler olar. O bizde näçiziň şu wagtky Polşa, Litwa, Germaniýa gidip işleşiňiz ýaly. Şular bize gelýärler. Onu ýagdaýlary düşünýärin. O bizden ýanky köne tekstil fabriklaryň direktorleri, gılam inženerleri, naçalnik otakalary, o Salaw Malikim edip bölüm soňul jaň edip haýyş edýärler-de. O gülýärlik spesialistlerimiz bar. O işiňiz bolsa o diýip o köpek edin. O bizden işgär gerek. O guruluşda işleýänler hem kendi Nalatkada da işleýänler hem bardyr. Onun Polşa, şu wagt Polşa ötün ötüp barýan, o Ýewropaň içinde ýem iň memeleriň biri 90-njy ýyllar İstanbul'un Läleli diýip bir raýony bardyr. Çırpatrep satylýan öňçörnalak demedi. O şo taýda Polşa o ýük gidiýetdi. O palyaklar torba şo taýdan daşýardylar. Onu Polşa bazarlary şo Türk nemesinden malyny doğru. O indi fuat terdine öwürüp barýar. O ne mülkiyet demeti demedenne şeýle bolýar. Onuň ortaýdalyk görüň. O mülkiyete geçenlerdir. O yer bilen gök galyk tapawudy vardyr. Ortaýdan Belarusiýany alyp görüň. Litwa bilen Latwia bilen deňeşdik görüň.
Özüm hiç tatları yok. Daha şem yok da. Düz yönü yeme. Sala bir yağış demet dedi batkı olayan yerlerken. Bizim bir karı bir dememiz var. Mikmansırı geldi bize. Anekdot kurun göreyim. Yani dağlık da. Onun daş kaya vurdum köyün kenarına. Onu kesiptirler, kov edip bolun. Tuntu kuslayıp şu daşından ayda niye yapırlar daşın. Ne mi diyeyim? Buraya yalan bir daş oğum diye. Yolun daşına çıkmandır vuruldu. Daş örmendir. Suratını alıp ne edip o görülü. Yaşasıp böyle. Bu adam yani Avustralya'dan demeden kemem değil. Öyle her ayda barangda yani ütköşük nemeler. Hududu sektör neme diyen nemez. O hiç adam yok. O yani prezident parkta ya da buğday yıldırım diyor noktalar. 4 milyon ton buğday veriyorlar. Yığınıyorlar. Hududu sektör. Dünyada yani buğday satıyor. Sapara o tayda terezi bile oynayan yok mu ka? Yok hususi yaktır o terezi kim alacak? Yani bizimkiler de şoň aldı ya azatlık haberlerinde. Ne O planı devletin bu olanı şeyle oluyor. planı terezin bile oynadı diye. Ben yani hiç medyan hemen karşısında derler. Yönü yani sebep netice değilen bir zat vardır. Türkmenistan'da şu düşünce şu zincir yok. Adamlarında da yok. Yani Azatlık Radyosu'nda da sonra çıkış ediyen adamların birinde de görmedim de. O bir zatın dine neticesi var da gurur ediyenler. O doğru olup bilir. O sebepleri olmalı. Sen sebebine inmesen o halkı sen şu neticeler bilen doyurup onu fikir etme de ala ediyen. Elbet milyonlara tehir eden demesi var. O zatlar var da fikir etmeden okur. Ödem ehli ben 20 yıl lapçılığın emmetini idarlak geleyenler. Hiç var. Sebebi iyiyim bilen yerleri yok. Onlara yak düşüncelerim yok da. Ben jurnalist ya. 4-5 olurum aylık veriyorlar. O demokrat mısınlar? Yani halka yani veriyenler bilen bunun işleri yok. O yani toplumu sebeplerle netice öğürtem. Onun yani kısalcını sınırlar edip biliyor. Yani bulunlayan yerleri şu tayları. O sebep başka yerde yatıyor. O şunu yarık geçmek için biz 5 yılımızı yitirdik de. Şuları yani siyasi reform etmeden şu taydı hiç adet olmayanını düşündürmek için 5 yılımızı yitirdik. O ehli bedbahtçılıkların sebebim şu yani siyasi reforma vaktinde edilmedi. O da hiç vaktim taylı olmadık, taylı var diyorlar. O taylı olup bilmeyen. Kanun oluptur diyorlar. O kanun bozulayan zat derler. Kanun yapar ya yok. Tabii kanun bozman yaşamın bulunu, işlevin bulunu. Onu dikiltmeler değil. Son sebepler var adı gurur edilenlerdir. Değil mi? O benden katı olmasınlar. O siz halkınıza eden peydanız. O ülkeden kuru vakkanıza degen o. O
Oňam jogapkärçiligi bardyr. Lüstratdan gorkýanlary deme diýerler, sebäpleri şolar. Her kim adken o şu lüstratda sözünü diline alıp bilen var bolsa näýdin maňa? Nä ýyleşler ýadyn demän aşagyny. Nä özüne 30 ýyllap ýa 36 ýyllap men apatsaner ýa-da aktivist ýa ýene bir zat ýa dissident näme diýseler tapawut ýok. Şu zatlar diline alıp bilen var. Ödem in birinci edilmeli zatlar. Şunsuz agryk göräbim bolanok. O şunu şu gurrunlaryny etmeýän adamlar bilen ben bir ýerik barasymam gelenok. Hiç wagt. Olar özüne näme diýen bolar tapawut ýok. Sen şu zatlara düşünmeýän bolsaň, o sen bilen men näme gurruk edeýin? O nähile iş edeýin? Bu zatları biz düşünmeli. Olmazsa düşünmeden ne görürsü bunu yaşap diyorsunuz da. O bunu başka bir yere bilmiyor. O benim size söz verip bilmeyen, ben size yani demokrati olup veren yalak ben ağzımda eşten yerinde yoktur. Grup olan yoktur. Onu halk etmeli. O demediyseniz öyle yok. O etmeseniz o da bolan yok. O bolmasa diýäsiň şunu alap bolýar. Başgaça bolan yok. O kadar 4-nji ýerdemiş. Yani akyldan en soňky ýerde. O näme üçin aýdan yok? O kadar 4-nji ýerde diýen. Yani beyin nemesinde. O dünýäde belki de en soňky ýerde. Akıl bolsa, gad bolmasa da baý ýaşap bolýar. Şuwetde gad ýok. Gad ulanan oklar, şulan gad ulanan ýerim ýok. Elektrik kemde da. Şunu ýaşap berler. Özüm gowy ýaşaýarlar. Mı şonalap adamlar başlan biraz deme göndürek gönümeldirek bolýan bolmagy mümkin bunu bilýän men o bilýär diýen özü o duýum demedin o dedi ýüdürüp gapyrga tirip bermäge nemämiz ýok Doğru sapara. ya ses dide gerek Halk şu netçeler yalan sözler, odun sözler saklap geldiler. Indi doğru söz orta atmasan bolmaýan öwrenmeli da halkam. Birinin ýüzüne gelmeli, öwrenmeli. Ýalňyşyny sorgulamaly, jogapkärçilige çekmeli. Yok adamı cezalandırıp görme diýilen emämizem ýok olur ýalak onu doğru düşünün. O ýöne yani diýären sözler pisat edip bolmaýan. O düşünmemiz gerek de. Stade neme daýryň sonra ýoksa bolýar sag bolun ýigitler size de köp sag bolun. Yani sonra öwreniňiz üçin, bermedik sonra olaňyz üçin mikrofon berersiniz. No. Taýdan Muhammed ağa. Utarman gelendi. Utarman kaçtaýda menen bir zatlar aýdyp geçeýin. Gün efirde koşanlar beýleki taraplardan hem koşanlara aýratyn taňry ýalkasyn diýin. Ştaýda Leon Iboy uradypdyr, Karagum kanaly uradypdyr, Urgençli uradypdyr. Hasta neme gözüme düşen bir yeri Halmıra dağa uradypdyr. Pensiýasyny alan bolmaly. Sag bolun, kiýseňize bereket. 20-sinden soň pensiýa gelýärdi. Halmıra dağa da bu taýdan aýratyn sag bolsun aýdaýyn.
Pensiyasinden bölüp berýär. Bolýa onda sag bolun. Bolýa sag bolun. Sağ olun kardeşler, ildeşler. O değil sen olsun. Ya.